Severodonetsk'te gadaply sögüş dowam edip, Russiýanyň ägir tulum öçürdäki goşuny we harby enjamy sögüşi çekýändigine garamazdan, Ukraina güýçleri möhüm şäheriň takminan 3-den 1-ne gözegçilik edýär diýip resmiler aýdýarlar. Bu wakalar Russiýanyň gözegçiligindäki Mariupol portunda holera epidemiýasynyň alamatlarynyň ýaýraýan mahaly bolýar. Ukraina resmileri Russiýanyň Ukrainanyň gündogurdaky ägirt uly artilleriýa artykmaçlygyna garşylyk görkezmek üçin Günwatarın öňde barjy ýaraglarynyň çalt iýerilmegine çagyrdylar. Bu çagyryş Ukrainanyň gündogurundaky gyrgynçylyklarda her gün ýüzlerçe eskeriň öldürilýän ýa-da yaralanýan mahaly edildi. Ukrainanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Aleksey Danilov 9-njy iýunda Severodonetskdäki ýagdaýyň gaty çylşyrymlydygyny we Rus güýçleriniň ähli güýjüni sebite gönükdirýändigini aýtdy. Olar öz halkyny gaýgyrmaýarlar, diňe topu tutorluk adamlary iýerýärler. Olar giýje günnit harby güýçlerimize ogdaçýarlar diýip Danilov Reuters habar gullugyna beren interwýusunda aýtdy. Severodonetskiň harby administrasiýasynyň başlygy Aleksandr Stryuk 9-njy iýunda beren maglumatynda şäherde hemişe köçe töweşleriniň bardygyny ma'lum etdi. Şäherdäki gumanitar ýagdaý diýseň aýgytly, suw üpçünçiligi ýok diýip Stryuk Ukraina telewizionyasynda eden çykyşynda belledi. Häzirki wagtda Ukrainanyň ýaragly güýçleri şäheriň takminan 3-den 1-ne gözegçilik edýär diýip ol sözüne goşdy. Prezident Volodymyr Zelenski günorta Günnogor Zaporije sebitinden käbir goşadyrnak içinde oňyn habarlary berdi. Ol bu ýerde Ukrainlaryň Russiýanyň bu sebiti tutuşlugyna basyp almak maksatly hüjümünden gorunmagy başarandygyny belledi. Zelenski 9-njy iýunda giýişlik eden video ýüzlenmesinde Ukraina güýçleri goşadyrnak içinde toprağımızı azad etmek üçin Harkov sebitinde ýuwaş-ýuwaşdan öňe gidişlik gadanýar hem diýdi. Emma Zelenskiň ýokary derejeli kömekçisi Mikhailo Podolyak Russiýanyň agyr artilleriýada artykmaçlygy sebäpli Ukrainanyň her gün 100-den 200-e çenli eskeri ýitirýändigini aýtdy. Podolyagyň öňe süren sanlary gorunmak ministri Aleksey Reznikowyň Ukrainanyň günde 100 eskeri ýitirýändigi we başga-da 500 adamyň yaralanýandygy barada 9-njy iýunda ma'lum eden çaklamalaryndan has ýokardyr. Sanlardaky ara tapawut görnüşine göre sögüş meýdany barada takyk maglumat almak kynlygyny görkezýär. Podolyak BBC-ye beren maglumatynda Ukrainanyň Donbassda Russiýa bilen deň şertlerde sögüşmek üçin Günwataryň ýüzlerçe artilleriýa ulgumy gerek diýdi. Britaniýanyň gorunmak ministrligi özüniň 10-njy iýunda çap eden gündelik habar bülteninde Russiýanyň gabawy astyndaky Mariupol portunda holera uçgunynyň döremek howpunyň bardygyny aýtdy. Bültende aýdylmagyna görä geçen aýdan bäri Mariupolda holera keseliniň aýry-aýry ýagdaýlar barada maglumatlar hasaba alyndy. Şeýle hem İnglis aňtaw gullugy Russiýanyň Ukrainada basyp alan ýerleriniň ýaşaýjylaryny esasy jemgyýetçilik hyzmatlary bilen üpçün etmekde kynçylyk çekýändigini hem aýtdy. Arasa agyz suwunyň eleterligi kadasyz, telefon we internet hyzmatlarynyň kesilmegi dowam edýär diýilip bültende bellenilýär. Zelenski Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron bilen frontdaky ýagdaýlar we ýakyn günlerde we hepdelerde konfliktiň bolup biläjek ösüşi barada gürleşendigini hem aýtdy. Şeýle hem olar Ukrainanyň Ýewropa bileşigine goşulmak baradaky ardasy we Ukraina hemde tutuş Ýewropa üçin howpsuzlyk kepillikleri meselesi barada hem söhbet etdiler. Iki İngiliz raýaty we bir Marokkaly Ukrainanyň tarapynda söýüşendigi üçin ölüm jezasyna hökm edildi. Moskwany goldaýan separatistler tarapyndan amal edilen bu jeza İngiliz Daşary işler ministri Liz Truss'un gahar gadaba münmegine getirdi.